Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Bugünkü gepleşigimizde Göktepe töwüşi we hatyry güni barada gurrun edýäris. Soňky 4 ýylda däp bolşýaly bu ýyl hem Türkmenistanlar 12-nji ýanwarda hatyry günni resmi däl görnüşde bellediler. Resmi Aşgabat 2015-nji ýyldan bäri hatyry günni 12-nji ýanwarda ýatlamaýar. Sözümüziň başynda maglumat üçin aýdylsa 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwar güni Rus imperiýasynyň harby goşunlary general Skobelfiň ýol başçylygyna häzirki Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň çägine ýerleşen Göktepe galasyny tyndirdy. Müňlerçe adam wepat boldy. Türkmenistan garaşdyrlygyny alandan soň her ýylyň ýanwar aýynyň 12-sinde Göktepe galasynyň synyny güni döwlet derejesinde hatyralanyp hökümetiň himayatyna sadakalar berilýärdi. Göktepe urşunyň hemde beýleki watançylyk töweşleriniň gahrymannary we pidalary ýatlanýardy. Ýöne 2015-nji ýyldan bäri bu sene ýurtda hatyry onyň hökmüne resmi derejede bellenmeýär. Oňa derek halkyň ýakyn taryhyndaky gan döküşikli gyrgynçylyklaryň hatyrasy we 1948-nji ýylda Aşgabatda bolan ýer titremäniň ýasy resmi derejede her ýylyň 6-njy oktýabr güni tutulýar. 6-njy oktýabr garaşdyrlykdan soň Türkmenistanda ähli halk matam güni oglan edilipdi. Bu 2014-nji ýyldan bäri hatyry güni hökmüne bellenýär. Türkmenistan 12-nji ýanwar güni Göktepe töwüşiniň we beýleki gyrgynçylyklary hatyralamak resmi derejede ýatyrylan hem bolsa, bu sene halk arasyna ýylyň bellenip gelinýär. Bu ýyl hem şeýle boldy. Geçen ýylym şu ýylym Türkmenistanyň hatyry güni resmi derejede bellenilmedi. Ol hakyny döwlet eýetçiliginiň häkimetli wagt habar berýär işdeleri radio telewiziýada dyndy. Ýöne halkyň özi welin şol hatyry güni belleýär. Diýip 17-nji ýanwarda Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçysy ýazmaçy maglumat berdi. Ol hatyry gününe diňe bir Göktepe galasyna däl ýurduň ähli künjünde uruş gahrymanylarynyň hemde uruşlaryň pidalarynyň hatyralanyny, olaryň hormatyna aýet töwür okudylýanyny sözüne goşdy. Türkmenleriň arasynda hatyry güni özüniň golaýyndaky gonamçylyga baryp Hudaý ýoly sadaka bermeýän merhumlaryň ruhyny ýad edip aýet doga okumaýan türkmen owasy ýok. Hatyry günni bellemekligini türkmenleriň ählisiniň hakydasyna giripdir. Ähli owalarda bellenilýär. Adamlar ýekawara därli tutuş owa bolup üýüşüp umumy gatanç goşup sadaka Hudaý ýoly berýärler. Aýet töwür okaýarlar hemde gonamçylygyň territoriýasyny arasalaýarlar. Ýene bir ýagdaý bellemek gerek. 12-nji ýanwaryň gyşyň edil örküjüne düşýäni üçin käwre owalarda sentýabr, oktýabr aýlaryna da şol hatyry günni belleýärler. Diýip habarçy aýtdy. Azatlyk Radiosu bilen 17-nji ýanwarda telefon arkaly geçirilen söhbetdeşlikde Aşgabatda ýazyjy Murat Bugaýew Türkmenistanyň hatyry günniň döreýişi barada şeýle gurrun berdi. Geçen gargamagyndan bir ýyl bolýar Göktepe galasyna bolup geçen töwüşi Türkmeniň bir milli senelamasyna bir hatyry ün hökmüne bellemeklik karar edildi. Şol kararym son garaşdyrlygyň ilkinji ýyllarynyň başlap barha giň germeýe boldy. Göktepe galasy belli derejede dikeldilli rezelenni o ýerde Göktepe'de şol edil adamlaryň döşürüp ýurtdaşynyň bilen baswalçylary bilen söwüşen ýerine mescit bärini diýip Bugaýew gurrun berdi. Türkmen hökümeti 2014-nji ýylyň 12-nji ýanwaryny Göktepe töwüşiniň gahrymanylaryny hatyry gününe iň soňky gedek resmi derejede ýatlady. Şol ýylyň 6-njy oktýabryny Aşgabatda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň hemde beýleki ýokary wezipeli resmiýetiň gatnaşmagyna halk hakydasy atly ýadygärlikler toplum açyldy. Bu toplum milletiň ogullary Bak, Şöhrat we Ruh tagzim atly 3 ýadygärlikden düzülýär. Göktepe töwüşini ata-babalarymyzyň görkezen gahrymanyçylygyny ebedileşdirýän milletiň ogullary atly ýadygärligini Türkmen medeniýeti şeýle düşündirýär. Bu ýadygärlik watanymyzyň garaşdyrlygy we azatlygy, milletimiziň mertebesi hemde ar namysy uruny başyna goýan gerçeklerimiziň ýaty ýadygärligini halk söýgüsiniň we sarpasynyň nyşanydyr diýilýär. Onu gerçekleriň haýsy uruşlarda kime garşy görüşenligi agzalmaýar. Ýadygärlikler toplumynyň 2-nji jahan uruşuna bagyşlanan bölegi Bak, Şöhrat, onuň Aşgabat ýer titremesine bagyşlanan bölegi Ruhy tagzim atlandyrylýar. Ýurt garaşdyrlygyny alandan soň Türkmenistanda hatyry günni 12-nji ýanwarda bellemek ýörüýti perman bilen döwlet tarapyndan dikeldildi. Ýöne 2014-nji ýylda bu sene ýatyrylyp öteni geçenleri hatyralamak 6-njy oktýabr matam gününe berkidildi. Ýöne muňa garamazdan hökümetiň 12-nji ýanwarda bellemeýän hatyry günni halk ýatdan çykarmaýar. Munyň şeýledigini Aşgabatly publisist ýazjy Murat Bugaýew Azatlyk Radiosyna şeýle gurrun berdi.
4 ýyl ozal bir Türkmenistan'a hatire uny yatyrly resmi saýdan hatire uny derek şol 1948-nji ýylda bolup geçen Aşgabat ýer titremesi ozal matam uny ýylan edilip ýene şowuny hakyda uny ýani ýatlama uny umumy ähli bolup geçen söwüşleri zatlarym şol ýer titremesine goşdular. Döwlet tarapyndan kabul edilen ferman ýatyrylan bolsa halk hakydasy özüniň etmeli işini amal edýär, merhumuny hatırlaýar. 19-njy asyryň aýagyna Rus imperiýasynyň goşunlaryna garşy göreşip wepat bolan türkmenleri hatyrlamak çäresiniň Türkmenistanyny resmi derejede ýatyrylan wagty öňkü Postsovet giňişligine geosiýasy ýagdaýlaryň üýtgän has takygy Russiýanyň Ukrainanyň Krim regionuny anneksiýa eden döwrüne gabat gelýär. Aşgabatly ýazyjy bu barada özüniň subyektiv häsiýetlendirýän şahsy garaýşyny şeýle düşündirdi. Bundan ulugatlar barny 2013-njy ýyldan başlap Ukraina toprağına kovalanlar başlandı. Önkü milli azad ediş hareketleri, önkü kahramanları yatlamak, hem de bir hastalığın doğruna eden ettilikleri, bir partiyanın adına kulup bir milletin eden ettiliklerini paş etmek prosesi başlandı. Şu zatların Türkmenistan'da da kaytalanmazlığı için hatire onu yatırılanmalı gerek. Elbette subjektif saklamam. Elimde hiç şeyle tutarık yok. Gel şol Ukrayna vakaları örcek başlan vatan şol 10. yanvarda yılına ulu yağ sökmünü belirleyen hatire bunun yatırılmalı bir şeyle yağdayla bilen bağlap oranın yine öyle kayıtlayan benim subjektif fikrim elimde ilmi tutarım ya da anıp baktım yok. Deyip Bugayev Aşgabatdan gurrun verdi. Türkmenistanyň garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryndan başlap Göktepe söwüşi baradaky taryhy faktlary içgin öwrenmäge girişildi. 1991-nji ýylda Aşgabatda Çäç döredüjilik önümçilik birleşigi Nargylyç Hojageldiýewiň Göktepe galasy atly taryhy oçerkini çap etdi. Şeýle 1991-nji ýylda Aşgabatda Öwedbaýewiň Göktepe söwüşi barada ýazan Gönübek Göktepe söwüşine gatnaşan türkmeniň gurruna atly eseri Nargylyç Hojageldiýewiň terjimesi bilen çap edildi. Bu eser ilkinji gedek 1927-nji ýylda Türkmenewediýan jurnalynyň 1-nji sanyna çap edilýär. Şeýle-de garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna Türkmenistanyň Moğol Nefes adyna akademik drama teatryna Göktepe söwüşini gurrun berýän Gala atly spektakl goýuldy. Paşa Rusiýasy 19-njy asyryň 70-nji ýyllaryndan başlap Ahalteke oasyny basyp almagyň küýüne düşüp başlaýar. Munyň bilen baglylykda 1874-nji ýylyň 31-nji martyna Zakaspi bölümi tarapyndan ýürüýte upravleniýa döredilip, oňa general-mayor Lomakin ýolbaşçy berilýär. 1879-njy ýylyň 23-nji ýanwaryna Rus imperatory Aleksandr II Ahalteke oasyny basyp almak üçin ýürüýte ekspedisiýa döretmek barada hödürlenen plany tasdiklaýar. Ekspedisiýanyň öňüne Göktepe'ni hem de Marini eýlemek wezipesi goýulýar. Şol ýyl Rus goşuny birinji ekspedisiýa girişýär. Oňa Rus-türk söwüşine şöhrat gazanan general adjutant Lazarev ilki başta ýolbaşçy belenýär. Lazarev 1879-njy ýylyň 23-nji martyna çekişlere gelýär. Ol padşah goşunlary Göktepe birinji gedek hüjüm etmedinden odol Ahalteke oazysynyň ilatyny özüne boyun suýmaga çagyryp, dykmy serdaryň adyna şeýle hat ýazýar. Men general adjutant Lazarev Ak Padşah tarapyndan ulugosun bilen tehra ýürüş geçirmek üçin bellendim. Siziň üstüňize asasan bar ýandygymy mälim edýärin we eger siz uruşmakçy bolsaňyz men muňa ören satdyryn. Kimde kim Ak Padşah pek ýürekli hem ihlasly hyzmat etse, men onu goraryn. Kimde kim meniň diýenime boyun bolmasa, men onu ýyle göz edip cezalaryn. Mundan ýaňa hatyrjam bolaýyn. Goloy wagtda men öz goşunlarym bilen siziň üstüňize ýürüş ederin. Meniň maslahatymy Ahaltekelerine aýt goý. Olar men öz ýerlerine baramda boyun sinip öňümden çykdynlar. Eger olaryň boyun sinip gelmek niýeti ýok bolsa, onda olary duýdurup goý. Soňra hiç zady menden görmesinler. Men diňe siziň zalim hem kakabas adamlaryňyzy mugyra getirmek üçin barýaryn.
Birinji gedek 1879-njy ýylyň 28-nji awgustynda Rus goşunlary general Lamakiň ýol başçylygyna Göktepe galasyna hüjüm edýär. Ýöne türkmenler paça goşunlaryny ýyda serpikdirmegi başarýar. Ýöne olar munyň bilen dogry ýyda çekilmeýär. General Skobelev'in ýol başçylygyna paça goşunlary ilkinji gedek 1880-nji ýylyň 23-nji dekabrynda Göktepe galasyna onuň günorta gününe gorburçundan hüjüm edýär. Rus goşunlary 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwar güni günortan 11 saat 20 minutda galanyň günorta guşluk burçuny dinamit bilen ýarýar. Tarihi faktlara göre diňe galanyň partladylan ýerine azyndan 700 adam ölüpdir. Hiç kim gutulmady. Hatta yaş çağalar we garrylarda. Ruslar olaryň hemmesini gylyçdan geçirdiler. Gaçmaga synanşanlardan 8000 çemesi adamyň wepat bolany gaýdylýar. Galanyň içinden hem ýene 6500 adamyň jesedi tapyldy diýip Göktepe töweşiniň gözlü şaýady London Daily News gazetiniň habarçysy Edmund O'Donovan ýazýar. Gala zapt edilýär, türkmenler boyun tiňýär. Göktepe töweşini öwrenen türkmen ýazgysy Narygly Çojageldiýew bu gyrgynçylygy genotsit adlandyrýar. Aşgabatly ýazyjy Murat Bugaýewiň 19-njy asyryň aýagyna Zakaspi oblastynyň gazetlerine çap edilen maglumatlara esaslanyp habar bermegine görä, Skobelew häzirki Aşgabat şäherinde öňkü ministrler kabinetiniň binasynyň goloýuna ýerleşen bir depäniň üstüne çykyp türkmen hanlarynyň öňünde ýeňiş yglan edýär. Ýazyjynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazow Rus generali Skobelewiň üstüne çykyp türkmen hanlarynyň we serdarlarynyň öňünde ýeňiş yglan eden depesini 1997-nji ýylyň gyşyna aýyrdyar. Bu depe Gorka diýip adlandyrylýardy. Turkmeninform.com saýty öňkü Türkmenistan mihmanhanasynyň gapdalyna ýerleşen Gorka adly depäniň ýykylyşy barada 2010-njy ýylyň sentýabr aýynda maglumat çap etdi. Onuň aýdylmagyna görä bu depe ondan ozal döwletiň ýörüýte goragyna saklanan ekeni. Türkmen ýazgysy Hudaýberdi haly 2016-njy ýylda Göktepe'niň ýaňy atly çap eden makalasyna Göktepe töweşi bilen bagly meseleleriň diňe bir taryhy çeşmelerde däl, olaryň sunugat eserlerine de edebi eserlere de siňenligini belleýär. Ol Göktepe mukamatly sazyň döredilmegini ýa-da Göktepe töweşini canlandyrýan suratlary muňa mysal görkezýär. Göktepe töweşi barada Meskin Gylçyň ahir zaman atly elegiýasyna türkmen halkynyň duçary bolan agyr güni onuň ahyn alasy şeýle suratlandyrylýar. Ey Hudaýa, toba kıllım, bu ne apatdan nisan, eleman hey eleman, saklı belalardan aman, arşı kursi, loh kalam, asman zemin, eyler pıgan, bu musulman nalısyga, yer yüzünü arlı duman, arasat koptu bugün, mükminleri ahir zaman. Ýazyjy Hudaýberdi halynyň toplan maglumatlaryny dünýä belli Rus ýazgysy Dostoyevskiň Göktepe'niň alınmagy barada günneligini galdyran setirlerine urun berilýär. Göktepe bizim üçin aýza näme? Göktepe alındy, tekeler derbi dağın edildi. Entek ählisi boyun egmedigin bolsa, biziň ýeňsimiz şüphesizdir. Jemgyýet hem metbuat sowkun edýärler. Mundan öňrek bolsa jemgyýetde hem de metbuatda bu ise ören parkta seredipdiler. Diýip Dostoyevski ýazýar. Ol Skobelewiň ýeňişiniň ak paşa üçin nähili ähmiýetlidigini notaýar. Skobelewiň ýeňişi bilen tutuş Aziýanyň iň çet künjeklerine çelini ine ýene bir hamana gazaply hem boyun egmedek dindar halk ak paşa boyun boldy diýen gopkun gaty çalty ýarady. Goy ol milyonlap halklar tä Hindistany çelini, hatta Hindistanyň özünde hem ak paçany ýeňip bolmaýandygy we onuň gylyjynyň synmazdygy baradaky ynam üstün. Ol halklaryň öz hanlary, emirleri bolup biler. Goy halif bolsun. Ýöne ak paça halifyň hem paçasydyr. Hutşeli ynamy hem ornaşdyrmalydyr. Yerli synçylaryň aýtmagyna görä Türkmenistanyň köpçülikleýin metbuat we media serişdeleri hem Göktepe töweşini agzanyny ätiýagy elden bermeýär. Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň Milli Goşun adly elektron jurnalynyň harby taryh sahypasyna Parife döwletiniň goşuny ýa-da gylyçlaşmagyň türkmen nusgalary Alparslanyň Kavkaza ýürüýüşi ýa-da bolmasa şulaýan oklar barada makalalar çap edilipdir. Ýöne olaryň hiç gaýsysyna Göktepe töweşi barada kelam agyt gürrüň edilmeýär.